Yine hova qaralyp ýagyş çisňäp başlady. Leyli taşlar eda bilen taşlaryny çöşledi. Beýle pikir etmändim men bu golaýda, bu çakda. Birden agyr oýa battym. Ölüm hakda, sen hakda. Oýa battym. Yoklugymda öňküde ýagar ýagyş. Gunçolaň agdan açar. Aýnamyda çeker nagyş. Dağ tarapdan taýyp gelir ýaşyl şemal, nädik şemal. Niçik oýa batarsyň sen? Meniň yoklugymda şo hal. Geldi şonda gödüňme bir perişan halyň senin. Edil şunku howa ýaly, fiýa ýaly şalyň senin. Hesretin qara deňdinde garp bolup ýörüşiň senin. Mensiz galan bu dünýäni dogduk diýip görüşiň senin. Diýdim şonda öz-özüme. Hey, ýok zatyň pikirini edem. Hey ýar şu halla taşla. Gidip bolma bu dünýeden.